Salam vatandaşlar. Hemmeňiziň bilýän Türkmençilik 2 kanaly goşdukanadı bilen. Şu kanalda soňky döwürde edýän efirlerim, gün efirlerim gynansaňam tehnikaý ýalňyşlyk sebäpli diýip meniň soňky edýän çykyşlarym haştada canly ýaýyn ýeniden oýnatma bölüminde kullanılamaz. Şular ýalyk näme çykarýarlar? Ýani dünkü 3 saat 37 minutluk videomam alyp bolmady ýaly edilipdir. Tehniki näsalyk sebäpli diýen bolup TikTok kanalyna men videolary YouTube'a goýup bilenmok. Gynansaňam şular ýalyk ismide basışlar dowam edýärler. Beýleki kanalym bolan Türkmençilik kanalyny açyp görkezýän size. Türkmençilik kanalyda eder şolar ýaly. Gynansaňam bu taýdadan görýänsiňiz canly ýaýyndan oýnatma gelýän bolyn. 4 minutluk videomy goýun bolupdyrlar, onuň öňki 8 minutlugymy kullanılamaz. Ýani bular biziň edýän işlemleri öňüne aljak bolup elinden gelen edýärler. Hatda gün efirlerim hem işlänok, ses baranok, internetim gowy bolsa da tapady ýok. Biziň edýän işlemler dogry bolan üçin hökümet derejesinde biziň alyp barýan kanalymyzy ýapmak üçin elinden gelen edýärler. Siz elinizden gelen etmäge dowam ediň, biz hem elimizden geleni etmäge dowam ederiz. Çäre utarmaz, muňa da çäre taparsyn edip bolsa. Bolýa sag bolun.